Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 20 aprel 2025 ýyl. Bugünkü temamyz dünýäde bolup geçen wakalar hem-de Türkmenistana degişli wakalar bilen baglanyşly boljak. Dünýäde diýemizde esasy mesele esasy şumaha dünýäde syýasy rol oýnaýan Amerikanyň Birleşen Ştatlary bolupdyr. Bulara minni ýuwaş-ýuwaşdan pellehana geläýdiler öýdýän. Dünkü onun dostlaryna ýa oradan wekiline ýa-ni Fransada aýtdylar, oşular ýaly Amerika pikirdiýä ýa ona garşy däl, şu ýanky Krim ýarymadasyny Ruslara vermeli ýa Orslar şonu eýlemeli ýa almaly ýa şolaň hasabyna durmaly. Onun daşyndan ýene-de bir kerden maglumat bar, diňe şo bilen çäklenilen diýilýän zat ol şu mahal basyp alan oblastlar bar, ýa-ni welaýatlar Orsiýadyň soňky 3 ýarym içinde 4 sany welaýat. Bular hem lökkeligine Orsun territoriýasy hasaplanmalydyň beýle bir teklifim bar proýektde. Bulardan hem daşgary ýene-de indiki hepde garaşylýarda şol Ukrainanyň seýrek duş gelýän gymmatbahy baýlyklary bar ýerasy. Ene şonu hem Amerika berilmeli ediljek şertname bar. Ene şulam haýsy biri nähil tertipde haçan gol çöküljek, näde brazylaşyljak, ol entäk belli däl ýurtdaşlar. Ýöne şol Amerikalyň islegi şol Putin onuna maňryk gitjek, o tarapdan berilen habara göre şol Amerikanyň edýän teklipleriniň 90% bilen bir razylaşýar. Demek üstüne ýene 10% goşmakçy bolar. Näme nähil haýsy akly hyzmat edip ýa gulluk edip bular şolar ýaly netije gelýärler. Sizem hayran, menem hayran nerje ýalyny ýurtdaşlar şolar ýaly ýagdaýlar bolupdyr. Ene gün açyk aýtsak, şu taýda bir aýsam bolsa gaýry döwletiň territoriýasyny o eýesinden soruşman gün güýçliňki gowurga diýişliňki dip territoriýasyny alyp bölüp onu Orsiýada berer ýaly ýa ol döwletiň ýerasy baýlygyny isledigiçe özüne alar ýaly olar ýaly dünýä ýüzünde kanun ýok. Bir zat bar, şol düşünje anarhiýa diýilen bir düşünje bar, şol bir kanunlyk aňladýarda. Kim näme edip bermeli gün güýçliňki gowurga diýişliňki. Amerikanyň şu mahal ýa Donald Trumpyň alyp barýan syýasaty men görşüme göre ene şol gün güýçliňki. Enne Ukraina tarapy şu Amerikan edýän teklifine ýurtdaşlar razy bolarmy ýa bolmazmy? Ene mesele şu taýda. Men razy bolmaz diýip düşünýän, oňa da bir näçe esasan bar, sebäbim bar. Olaryň biri ene şu geçen 3 ýarym ýylyň dowamyny Ukraina tarapynyň öz resmi aýdýan ýetkisi 100 000 adamdan geçýärdi. Ýok olanlaryň ýa wepat bolanlaryň sany. Elbette bu sanlar azaldylyp görkezilýär. 100 000 diýilýän bolsa belki 300 000'dur ýa ýarym million. Ol diňe uruş oturandan soň bellisi bar. Ondan soň şu yaralanlaryň sany, ýitirilen ýetkileriň sanynyň pesinden 2-3 esse köp bolaýmaly. Näme esaslanmaýdy? Geçen uruşlaryň netijesine esaslanmaýdy. Ýöne bir tapawdy bar. Soňky bir ýyl ýarymyň dowamyny Ukraina tarapy ýa-ni goşun ýetkisini has azaltdy. Bäşesi diýildi. Ozal mesela bir günne 100 adam wepat bolýan bolsa uruşdy Ukraina tarapyndan. Häzirki döwürde diňe 20 adam wepat bolýar.
Bir nemen esasından beýle boldy. Ozalym bir aýdyp geçipdim. Muňa esas bolýanda Ukraina tarapy köplenç dron bilen hüjüm edýär. Ya dronlar ullanýar. Enne ol ura diýip gurýar goşun çözana. Enne ol oturan ýeriniň akopdan ýa-ni monitor bilen tapýarlar duşmanyň nerede oturanyny, garşydaşyny. Üstünden ura diýaly bir drony bomba bilen bolly oturdy. Ene şeýdip bular orta tarapyn garýarlar. Öz ýetkisi aşy tarapdan. Yani dronlar yeterlikmi? Ukraina onunni şül berilýän hasabatlardan çen tutsak Ukraina tarapynyň özüniň öňleri drony ýylyň ahyryna çelli 4 milyon 5 milyona ýetjek. Pikir edip görün. Her dron bir adam alýar diýende 4-5 milyon adam wepat bolmaly orta tarapyndan. Şonuň üçin Putin'e de peýdallar uruşy uzak möhletligini dowam etdirmek. Ýöne onuň etjek bolýan oýny şol 9-njy maýa çelli bizden şu territoriýalary basyp aldyk, ene şu taýdada durduk, ene şu çydykdan beýlese bizenki aňyryksam sizinki diýjek bolýar. Ýöne onu Ukraina tarapy razylyk berermi? Ya razy bolarmy? Bu mesele gaty çylşyrmy mesele. Men indi bolup duran ýagdaýlardan ýurdun içindäki Ukrainalar bilen habarlaşyp durny. Olar gaty berk dur. Olar öz ýurduny, öz topragyny, öz serhedini, öz baýlyklaryny Orsiýada ýa başga bir döwlete bermekçidir. Şonuň üçin bu uruş şuň saklanaýan ýagdaýynda diýe halatynda diýmek Ukraina halky ta öz territoriýalaryny ýygyny, dolalygyny ýa lükgörüni alýança şu uruş dowam eder. Inni konfrontasiýa ýa-ni garşylyk goşunma bolmasa inni partizan uruşuna geçerler ýa partizan hereketleri. O näme diýilligi? Diýmek, ene bir kiçenrek topar 2 adamdan, 3 adamdan ibaret topar, ýa-ni diversantlar şey diýip aýdyl. Barýarlar da ol Orsiýadyň işläp duran zawodynyň ýa fabrikasyny partladýarlar. Ol şol zawod asman üstü şoň içindäki adamlary bilen bile. Ene şolar ýaly uruş dowam etjegi görnüp dur, olam 1 ýylmy, 10 ýylmy, 100 ýylmy näçe çekjegi bellide. Ýöne şol uruşyň boljagi görnüp dur. Ukraina halky bir çeken ýetkileriniň öwedini dolman ol territoriýasyny orslary baş etmeýär. Etmejegim görnüp dur. Bir bölegi bardyr o kollaborant diýilýän kimiň aşagyny ýaşady tapagy ýok. Ýaşasa bolýar diýip çöre üçin ýaşap berilýär. Olar üçin watan diýen duýgusy ýokdur. Olaryň bar içinde elbetde. Ya orsa hyzmat edip asyrlar boýuna şola bilen boljak diýip berilýär bar. Millet bolan bilen halk dörlü-dörlü-de. Hani bizim türkmenlerimiz bar, öz jellatyny el çarpyp hyzmat edip beren, ýani orslary. Düşünýärmi şol? Şol ýöwürk bilen owrak wagt bäri, türkmeniň bagtyny ýatyrandygyny Ors imperiýasynyň. Ama bir döwür bilen zat, şol sany menen bilen baktym. SSR'in tarapyndadyk, gulluk etdik, hasam berdik, goradyk şol döwleti, şol ýurdu, şol halky. Ýöne azy hakykat diýbinden başga çekenden soňra bir dünýä taryhy açylyp başlandy. Ýurdun daşyna çykyp onlarça ýyllarça taryhy kitaplar okarly. Ondan görüp oturýar. Biz ýene basbaralaryndan soňra ene 135 ýyllap eşek edip ullanypdyrlar. Häzir hem ullanyp oturýar. Biz ene öz döwletimiziň meýetse yer asy ýersi baýlyklamyzyň hem eýeside. Şol dikme serdarlary, oturtma başlyklary öz halkynyň ganym düşmanlaryny öz halkynyň içinden döredýärler. Şol bilen ana Moskwada oturup ýepin çekip oturýar, gerek wagt biraz uzal diýe galan wagtda ýygyny çekip alýarlar. Ýurdumyzyň baýlygy mana pişme paýlanan ýaly hemme göçlü döwletler arasynda paýlanyp otur, ýa paýlaşylyp otur.
ve atalawla da hiç zat gerek gelse bular aljygyna baryndan aldylar tohumy bilen. Şumal gitdiysen özleri mylgap gediýär ýurdu taşlap ýani bular nira gitjegin bilen ýa bular gitdi komanda berýän hojaýylary ýok şuwurlukça. Ýöne olam bolmak mümkin. Ene orsiýet şuňa da talap bolupdyr. Bular uruşy 9-njy maýa çelşe gece güni haýdatyp ona görüp otyrdyňyz Ukrainanyň Parahada oturan şäherleriniň ilatyny bombalap durlar. Grazdan ilaty garylyp ýatyr. Oňa da Nahili vaýdan üns berilen akly zamanna ýalňyşarmy bar, ýöne degerli ýa degişli netijede şuňa üns berýän döwletem, hökümetem, döwlet ýol başçylarym ýok. Günnäne begüna grazdan ilaty garylyp ýatyr Ukrainada. Çagalarym, enallarym, argylarym men harbylar hasap edemem. Uruş döwri harbylar hökmen garalaýmaly ýöne grazdan millet nämişin wepat bolmaly ýa sonra barda uruşyň öz kada kanunlary bar ýurtdaşlar. Ene şu bilen indi ştada gelip durduk. Men pikir edýän Trump bilen men öz pikirim Trump bilen Putinin arasynda olsa ýa-ni hakykatdan ýaly bar. Şol bilen emesi bar. Gürleşigi bar. 9-njy maýa çel alyngalan özümki. Sonra sen durursun diýip aýdylan bolmaly. Olam şol ýetişberliginden Ukrainany bombalýar. Diňe şuň karar kabul edipdir. Enti şol ýa-ni pravoslav hristiýanlaryň, slavýanlaryň emesi bayramçylygy Pasxa diýen bu. İsa peýgamberiň dogulanyny. Ine şoňa bir gün bular parahatçylyk eglan edýär. Çodýana öýdi, parahatçylyk eglan edýänem öýdi. Trump aýtdy, bir aý hiç bolmany ýatyryň diýdi. Ýok, indi şol bir aý aýlap getirip indi bir güne goýdy. Elhamşin onun aýdan ana şuwundan şol beýik bayramçylyk hatyrasyny öňümizde 9-njy maý şoňa çeldi ýeňşin hatyrasyny biz häzir urşy besedýär. Ýok, diňe bir günlük ýatyrýar. Ondan bulara näme gerek Putin? Şol 9-njy maýa ine biz ýeňiş gazandyk. Ene 9-njy maýy gaýtaladyk. 80 ýyldan soň ine bizini faşistler ýeňdik diýjek. Ene faşist diýenem bolan gen normalýady bir dünýäden dörli diýip ben ýöneke ýaraýdym. Faşist diýip aýdýanym şol faşistlerden iň köp ejir çeken milletiň wekilleri. Ýani Ukrainler. Şura bilenem 41-45-nji ýylda biziň halkymyz bütün şol 15 respublikan wekilleri el-ele berip ene düşmana garşy görüşdiler. Iň köp ýetki çeken milletiň biri mene Ukraina milleti. Indi bugun kun 80 ýyldan soň şol uruşyň utarman ýübileyini başlan biraz şu burnu tuturup durdu. Kardeş, yurttaşlar. Onun şonu indi ýeňiş diýip belläjek bolýar. O bile gan döktüm zaten. 41-45'te. Indi bugun kun sen gelip Ukraina halkynyň ganyny döküp otyň, onuň sen ýeňiş diýip bayram etjek. Dünýäden dörli diýip men ýöneke ýaraýdym, men näet biz kabul etmeli. Egerde men pikir edýän, şol 41-nji 45-nji ýylyň urşuny Ukraina halky bilen bolsa, şu Orsiýet imperiýasy ýa Orsiýetyň wekilleri 80 ýyldan soň 80'lerde 3,5 ýyl dowam edip gelýär uruş. Aýdel 76 ýyldan soň ýa mundan öňkü 11 ýyl goşsak 14-nji ýyl goşsak ene sanana bolupdyr. 70 ýyl soňra sen döwletiň üstüne ortlar çolur milletin näçeden gararlar diýip aýdylan bolsa, şolar ort bilen bile ýa-ni döş-döşe berip düşmana garşy söwüşer bunu. Ýok, men pikir edýän ýok. Indi şol ýeňiş hamany ort halkynyň ýeňişimiz. Bu nerden ort halkynyň ýeňişi bolýar? Oňa hem 15 respublikan wekilleri gatnaşdy. Diňe ortlar däl ataýda ýurtdaşlar.
Ine şu zatları görýän boli bolup duran zatlar akyla sygjak zat diýip mene kabul edip bilemek dogrusyny. Ine şu real durmuşda bolup duran zatlar. Ine ýanky onun aylan gelýär bol bärik ine Türkmenistan Orsiýada hemme zadyny umutdan mardan beri otyp. Ýogsa atlanýar men neutral döwlet ay biz hiç bir ýemesine gatylşam da, goşulşam da hani hemme baýlygyny muhtuna geçirip otyp Orsiýada ok ýaragy bilen bile. O täzelikler hiç kim üçin dünýädäki hemme döwletlerden bilýän wagt gelende olardan jogap soraljak. Yani şun kun bolup duranda hani bilen hepden täzeliniň biri Merkez Aziýa döwletleriň dördüsi yani bolan duşugyny Ýewrosaýyzyň wekili gelende olara aýdýar Ýewrosaýyza biz 12 milliard dollar size kömek berjek. Ýöne şu Türkiýe garşy bir deklarasiýa gol çekmeli. Ya garşylygyny bildirmeli. Şu territorial meselede ýa-ni Kiprli meselede. Bolaram ne? Aýdýalarym golunum çekdi. Bolly. Düýün doğan kardeş näme bizine bilelikde Turan urýar. Ine Turanyň baýdagyny, nişanyny el çarpyp tasdiklap gutlaşyp oturan adamlar indi bugun Türkiýanyň ýeňsesinden pisa urýar. Boljakmy sen aglajakmy? Bolup duran zatlar. Özüm 12 milliard dollar satyldylar. Bir sotada gyrada galan, goşulşman şolary galan Azerbaýjan. Sebäp Azerbaýjan bilen Türkiýa gatnaşygy, ysnaşygy hakykatdan hem ozallan gelýär. Ondan Türkiýa Azerbaýjany gaýtaryp alyp berdi ýemani şol Garabagy. Var bolan zat şol. Geçen hepdeden Merkez Aziýa döwletleri özüniň nähil dostlugyny, doganlygyny, gardaşlygyny, o täze Turan döretjekdigini tersine subut edip berdiler. Ştaýda men hem gynanýan zadym var, hem begenýän zadym var. Gynanýan zadym şu Türkiýe hökümeti diňe Erdoganyň özü bütün hökümeti şol ynanyp Anarkylar bilen dostlaşyp men Türkmenistanyň gözüňe tutýan esasan biziň näçe sany ýigidimizi Türkmenistana ekstradisiýa tapşyrdy, bir kanun ýagdy. Egerde şol ýigitler Türkiýede galan bolsa, ertesi gün Turany gurmaga kömek etjek ýigitler şol. Näme şu zatlary bilen akmy, görmedimi Türkiýanyň hökümeti, näme bularda siýasatçy ýokmy? Şu zatlary anşaryp biljek ýa bir göz ýetimi, bir kädim öňünden görüp biljek. Ya bulan küççüleri ýokmy? Bulan strategleri ýokmy? Taktikleri ýokmy? Hiç zatları diňe bular pul görýän bolmaz hemel. Başga hiç zat diýip düşünýänmen. Eger birazcık ertek günü şu döwletler alada edilýän çyn bolsa, Turany tarap hereketi başlanýan çyn bolsa, şonu isleýän bolsalar, onun hem gelecek günün Turany döredip biljek ýa ýöredip biljek ýaşlary kellesine halta geýdirip ekstradisiýa diýerler Türkmenistana ýa bir Özbekistana dakdylar. Ne bolýan zatlar? Hiçten geç ýaşy diýme, ol elbetde men içki dünýäm ýa içki dünýäm kabul edýän zady ýa isleýäni arzuwy. Hiç bolmany şumaha Türkiýe şu oradan adamlaryň ýygyny talap etmäge dogry haky bar. Türkmenistanyň, Özbekistanyň, bilema Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň siýasatçylary bar, uğradylar, deportasiýa edildi. Ýöne biziňkileň ady familiýasy bar. Ştaýda şu çykyşma var, olam estuga tiýdiňler, o Türk tarapy meniň gatgy bolýar. Hakyky gardaş bolýan bolsaňyz, halkyň tarapyna çykyş edýän bolsaňyz,
Diktatörlüğün eden oyununa göre otursanız. Gelecekte de şo bor. Sebep olur ortaň karşısına hiçbir zaman gitmeýär. Gitmesegim görünüp dur. Näme üçin? Onam aýdyp berýär. Türk dünýäsynyň ýa-da Turanyň emele gelmegine ilkinji nowatda garşy orsiýar. Ony bular taryhy söwüşler, taryhy gatnaşyklar, uruşlar görkezip otyr. Bolýa. Ondan daşgary hana gapdalmyzda dowlaşyr. Eýran otyr. Onu bilemine Türk dünýä garşy. Ya bana Güney Azerbaycan var, Güney Türkmenistan var Eýranyň territoriýasynda. Şular bilen bir gün garaşsyz boljak, Turana goşuljak diýdi. Eýrany näme galy? Kaspy deňzinden 1% mi ýetmeýär olar. Bir de lokal problemi. Olaram islana şu Turanyň ýa Türk milletlerinde döwletleriň birikmegi. Bular Türkiýanyň ýol başçylary Itaýda. Gaty ýabygorly hereket edýärler, ular pikir edýär, şolaryň ýol başçylary bilen hazyk kuzyk edip, ýapyk gapylaryň aňyrsyna bir zatlar görleşdik, halklaryň şoňa razy bolar diýip. Ýok, bolmaz. Birinji nowatda olar razy edýär. Ana Putin näme diýse şonu edip otyrlar. Ya Hytaý näme diýse olar edip otyrlar. Hytaýym garşy Turanyň göremegine ýa emele gelmegine. Sebäp o öz içinde näçe milyon hana Uygur milleti var, musulman. Ya Türk millet. Ne? Şu zatlar bolup durka, Türkiýe bir kädim öňünden görjek bolsa, ol halklara hyzmat etmelidir. Hyzmatdaşlyk diktatorlar bilen ýa dikme serdarlar bilen etmeli däl. Şol edilmedi. Bu ýanky aýdalym, bu birinji, bu ýanky ilkinji ýa eşalona girýän döwletler, Turana garşy duran döwletler. Emma mundan daşgary Erdoganyň şahsy özüne garşy duran döwletler hem bar. Olaň bir Amerika, olar Erdogan halana. İkincisi İsrail, olar hem Erdogan halana. Şu Siriýa meselede Erdoganyň o taýda eden işleri bar. Bitiren hyzmatlar diýip aýdynna bolmasa. Goşadyrna üçinmi, goşadyrnaksyzmy, onu özüňiz çözün. Yani şu kun şu Siriýada ýol başçy bolup oturan adamy häkimet başyna getiren, uly ýardam eden Erdoganyň hökümeti. Ana bular garşy, onuň Ýewropaýa garşy, Ýewropa bileşigi. Näme üçin? Olar aýdýar Türkiýede insan hukuklary berjay edilen. Indi iki topar, bir topara lükgalygyna şu Turanyň döredilmegine garşy, emma ýanky soňky ikinji tapgyra berýän döwletler şahsy Erdogana garşy. Onu Turana garşy der. Ýöne Erdogana garşy. Ondan şu taýda düşünäýmeli. Erdogan halklara bil baglaman, diktatorlara bil baglasan, olaňam hemmejigini oturtma kim akıllygyny bilmän durana esasen şu ben Türkmenistanyň kyn gözüňe tutup aýdy. Ana? Ýa-daýlar şular ýaly. Olaram Putin şoňa ol çökmeli aýdandyr. Hemmejigine bar ol çökdiler, gitdi. Ýewropaýyň wekili bularyň 12 milliard pul paýlanmaly. 12 milliard ne poh? Mesela Türkmenistanyň ýerini aslynda 52 trilyon dolar ýatyr. Kazakstanyň toprağynyň aşagyny 54 trilyon dolar ýatyr. İkisini oşdan 106 trilyon bolýar. Belki 110 trilyon. Ummasyz pul abla. Bütün Türk döwletlerine, milletlerine 500 ýyl, 1000 ýyl işlemände ýeterli. Söwda satdyk işlerini etjek bolsa, o pullar näçesi köpelmeli. Ana şu kun ýagdaý şeýle bolupdy. Bir Turanyň döredilmegine päsgelçilik berip oturan şol orsiýetde Irakdan bellidi. Zhirinovskiň döwrüne direka aýdan sözlerini ýadyňyza salyň. Eden hereketlerini orsiýetin dumasynyň ýa-ni ýol başçylarynyň şol sanyny. Ama çıklat
okol görünüp dur. Sonuna buna netije çıkarmalı. Son netijani Türk hökümeti ya Türk yol başçıları çıkardı diýip aýdybiljekler men şu mümkin. Sebäp biz elimizden gaňryp alynan ýetgilemezi bilýär. Şol ýigitlerdi, täze Turany urjagam, täze Türk döwletleriniň arasynda täze gatnaşyklary hem syýasy hem ykdysady hem harby gatnaşyklaryny gurnamaga taýýar kadrlar bardy. Ine şonuň näçesini alyp gitdiler Türkmenistana, Özbegistana ýa ýene bir ýere. Ýöne arzu eden zadyň hem watan bolup durana halkyň arzuwy bir zat ýol başçylarynyňky başga bolup durdy. Halk bir ýany, döwlet bir ýany diýişýär. Ine şu meselede bizini şu ýere gelip durduk şuwlukça. Ertegi gün nähir bor, onu wagt görkezler biz öňünden aýyp plança karýar palçydal bizden faktlar bilen işleşmeli bolýar. Ýöne siýasat günne ýitgäp dur. Her bir tarapy. Sebäp Trump'am şol bir aýdyn sözünde durup bilýän adamlar bir gün bir zat aýdy erti ýygyny alýar. Hani salatlar bir gün ýatyrdy, bir gün galdyrdy, bir gün oturtdy, bir gün ýene ýatyrdy. Düşünür ýaly bolmady dünýäde. Hani hemme zadım şuma haritlaryň gymmatlap edip otyr, şerhetlerim beklenip ýatyr. Esasanam ýa-ni transport uğry maşinler baslyp ýatyr. Ne Amerika gidip bilýän, ne de Amerikadan getirilýän, ne Hytaýdan çykýan, ýa otak. Öňkü düzgün bozuldy. Ýol düzgün bozuldy diýerler, bir gün bir göz getirin. Şol in gowy şäherdi balaý Aşgabatda bir günleýin svetofor ösde, bir göler olsun. Adamlar net maşinler sürmeli. Näçe maşin çakışar şu gün, ýa pida bolar. Ene şu dünýäde tertip svetofor ösdi. Indi döwletler näme çeginmeli, her bir ýaňa urunýar. Her özüne yaran gözle, her bir döwlet özüne çykalyp gözle. Ene şeýle ýurtdaşlar. Ene häzir bir zaman ben sualy Ştaýda ene bir aýdylmaly sora berilip durmagy. Ýa-ni şol Amerika bilen Israil Irana garşy uruş elan edermi ýa hüjüm edermi diýip harby taýdan. Bu bir gaty çylşyrymly mesele ýurtdaşym. Sabır beren soragyň üçin ýerlikli soru. O çözülen biler, çözmänen biler diýip aýsam onda bir başdan sowma jogap berdigim bar. Ýöne näme üçin çözüp bilmez diýilen meseleň üstünde durýarly biraz. İran İslam Respublikasy bilşimi diýär şu gün Orsiýadan iň ygtybarly we iň ýakyn harby taýdan hyzmatdaşlyk edip oturan döwleti. Borlu şu bilen nokat goýaýmaly bolýar. Sebäp eger häzir Orsiýa Irany ikilik edip Amerika bar bombalar nämeseň Irany öz işini diýse, Iran ondan Orsiýada görkezjek oýny bardyr. Şoň üçin men pikir edýän. Orsiýa Şumaly Ýetmiş Birliginden Amerika bilen gürleşýändir. Israil bilen plan zat diýip aýtmaýyn. Ýöne Amerikalı bilen gürleşýän siz bir goşulmaň, hani Israil nämesi şonu etsin, siz şolary ýarag berip otursunlar. Öz gününi özü görsin diýen ýaly. Ýöne Amerika hiç eşen Israili ýeka goýman 48-nji ýyldan bäri. Şu gün etşelli. Gelecekde de goýmaýar. Näme üçin Trump Bidenin administrasiýasyny özüni kritika edýär? Ýani Ukraina kömek ederligi üçin. Ýöne näme üçin Biden'i kritika edenak ýa-ni bir Israil'e kömek berip oturan üçin. Harby kömek şolsan. Sebäp bulan aňyrdan gelýän düzgün tertibi, gürleşigimi, şertnamasymy şol
İsrail devletine Amerika elmeden kömek edilmeli. Edi ve motiv. Ýöne beýdiligi häzir Trump o İsrail bilen birleşip İran'ın üstüne çözermi? Men pikir edýän ýok. Täp ol çözse ana aňyrda Hytaýym Taýwany göni basyp alar şonuň özüne. Häzir şonu diýmede bir Hytaýyň harby flotiliýasy, ýagny deňiz flotiliýasy, ýararly güýçleri Taýwanyň töwereginde. Olar mesagadyna garaşyp berdi. Şoň üçin dünýede şu real çalışylmaýagda emele gelip durýan men pikir edemek, o Israil çözüp biler Iranyň üstüne. Ol gowru haýbat hem däl. Ol Israil Iranyň özü üçin näçe sany şol ýa-ni bu garşydaşlaryny şu taýda terror edip ýogatdy. Arap devletlerini şu guramadaradylar bir topar Hezbollah diýdi, Hamas diýdi, ýene birde. Ine şonuň ýol başçylaryny hana Iranyň öz içinde de ya Siriýada ya ýene bir ýerde Israil'in gelýän bollugy duran ýerine bular ýogatdylar. Şular ýaly hüjümler edip bilermi Israil? Elbetde edip biler. Iranyň ýanky ýadro ýara programmasy bar. Onuň ine Orsiýet kömek edip otyr. Onuň Türkmenistan bilen şerhetde. Şu ýerler bombalap bilermi Israil? Elbetde. Tehranyň öz içinde bir topar laboratoriýalar bar ýa daglaň içinde şol ýadro ýaragyny atomly bombany döredip ýa çykaryp biljek. Ýa-da neutron ýaragy. Şular bombalap bilermi Israil? Elbetde bir Israil'in elinde nähillisen täze döwlet ýa döwrebap ýara bar. Şoň üçin Israil Irany üstüne hüjüm etmegi ol %90 ýa 99 diýip barsagan bor. Mümkin. Ýöne Israil bilen ýa-ni Amerika birleşip Iranyň üstüne çözer diýse, onu Orsiýet çeker, Trump'yň jylawyndan, ama Hytaý çeker, Orsiýetyň jylawyndan eger Orsiýet Trump'a tarap ýykyn etjek bolsa, şuň ýaly. Onun için bulan ýüpü bir-biriniň eline ýurtdaşlar. Onun için uzakrak kişi ýüpün çekýärler, birin. Her siniň biriniň öňünde ýa bergesi bar, ýa borjy bar, ýa günäsi bar, ýa edip oturan tutyň eňsesini näke edip oturan gara sowdalar bar. Ne? Bolup şu zatlaryň hemmesi birigip, ine şuň kun şular ýaly bir garanky mozaikany döredi. Ertesi gün plan dat bolur dip anyk aýtmagy hiç şuň kun mümkinçilik ýok. Onu aýtmak gerek. Hiç mümkinçilik ýok. Erti näme perdeden gopurjak olam näbelli. Ola çözyp dur, Ukrainanyň üstüne şu gün 1 kilometrden ýarym kilometrden. Adamlaryň sajagy ýok, ölýän ýa gyrylýan Orsiýet tarapda. Olar onu sananagam hasaplanagam. Şu 9-njy maýçely alanmada özüňki diýýär. O halk bolmady, Putin'e belirýän zady ýok. Gummaçymy şu edilip oturulan işler ýa jenaýetler şondan habar berýär. Bundan başga maňa da berilen soraglar bar. Hanmurada sen göreňapmy öňe Palestin halky barada haçan aýtjak, ana olar garlyp durady. Palestin halky barada aýdyldy. Bir gezekde Azatlyk radiosyny alyrsaň şu 94-nji ýylyň 93-nji ýylyň bäri aýdylyp geldi. Ýöne şu taýda ýene de şol gün güýçliň gowru diýişliň diýilen teoriýadan ýol ugralsak Feredin şu taýda näçe gezek 48-nji ýylyň bäri näçe gezek şular özara uruşdylar. Palestin bilen Israil. Ýöne hiç haçanam Palestin Israili ýeňen ýeri ýok. O browan bäşowan basybaly ýa duýdansylykda gelip 100 adam ýa 1000 adam ýa ölürdi ýa owrlap gitdi. Ol başga gep. Ýöne bir strategik taýdan bir şu ýere alyp, biz şu ýeriň eýesi, şunun bilen 20 ýyl, 30 ýyl ýa 5 ýyl eýlep oturdylan adam ýok o taýda. Şonuň üçin bulara hemen üstüne çözýärler, güýçlerden de çözýärler, öldür çözýär.
Palestinli özleri sözde provokasiýany gurnaýa. Gidin nämedin daş bilen eman İsrailler daşlaýarlar. Olaň eline täne iň bir sabrymany ýararlar. Oka tutýa bolup otur. Bularyň giýjelerini şol ýerdemelerden özleriniň ýasan turbadan ýasan raketalar bar. Şolar bilen nira barsa, nira ýykylsa, nira düşse, nämen partlasy, öz işidip goýber wagtlar raketalar. Olam barp harba beýekdiň üstüne düşene barp şäherleriň ýaşaýjylaryň owalaryň öýleriniň üstüne düşýär. Orada bize tapaw diýip, şu näçe köp İsrail garylsa bize ow diýip, Palestinliň öredýän ýemmedi şu. Ýoksa gelin endi şu soňky alyp görelim dene şu geçen oktýabrda bir ýyl boldy. Ýyl ýarym şuma. Şu ýyl ýarymyň ozan kim şolara azar berdi ya, haýyş etdi. Ben barda hana şu taýda bir dünýäden ýygnanan ýaşlar festivaly gidip bu çölüň içinde. Şolaň üstüne çalışadyňda şolar garynda galynym awy ýetir edip alyp gidin diýildi. Etdiler. Ondan İsrail jogap bermedi. Ondan her bir İsrail öldürülen İsrail üçin bular 10 etsem 100 etsem bular ýylyna ganalylar. Şoň şeýle borjagyny bilip dura. Men şol Palestin döwletiniň halky däl, şo Palestiniň içinde hani Hamas diýdi, näme diýdi, Hezbollah diýdi. Şonuň hemmesi şo Iranyň aňyrdy emesi. Diýip Iranyň ele ýurtdaşyny. O taýda oturan ýerine bu halky öjükdirýär. Bizim görýän zatymyz ene telewizionyň öňüne şu kartinka çağalar, ayarlar, garrylar, gurtlar, grazdan millet kırılıp ýaty, hani o jaýlar üstüne ýykylyp. Hawa. Ine biz şonu görýär. Ýöne şu jaýyň aşagyna ýerdeminni şolaň harby eskalatlary bar, harby goşunlar bar, harby ýaralar bar. Ýa-ni şolaň terror toparlar. Şonu göremdi abi. Ýörüti getirip şu parahat halky şolaň mesela bazılarının yokarlarına yerleştiriyorlar jaýlaryň içinde. Çara bir zat bolsa da dünýä jary diýär. Dady bidatany bizim parahat halkymyz garýarlar diýip. O parahat sen halkyň çykylap duran bombaň ýa minaň üstünde ýaşadýan zat. Ýasaklap otyň, grew edip. Şonu görüp, şonu bilip indi pikir edip görün 48-nji ýyldan bäri gör bak näçe ýyl geçdi ýurtdaşlar. 80 ýyla golaý wagt 77 ýyl. Şu 77 ýylda uruş diýnanan şu toprakda. Näçe nesil, näçe goşak çalışdy. Parahatçylyk isleýän bolsa. Şu iki tarap oturup ben bir topar programmalar bilen ol SSR zamanından bäri Palestin şahalary bilen İsrail şahalaryny bilelikde alyp gidip o lagerda, bir sanatoriyada, o ýurtda, bu ýurtda, bir teplahatda, bir parahatda aýlardylar. Şunu bir öwrenşdim. Han netije. Şoň üçin men görüp oturan adamdan uğralýan ýurtdaşy. Men ganxor adam da, elbetde janym ýani o çağalyň wepat bolup oturan. Ýöne öz töweregine, Palestiniň töweregine, Arap döwletleri şu Palestinlerden ýüze gurdylar. Terhedini ýapdylar. Gelmesin şular bäri. Ene şol. O Ýewropa çykarlary mana Palestinler eline baýda galyp Allah'a beýler. Onu görüp mene yerli halk şular uğradyň öz ýurduna gitsin. Hani Şwedlerim şonu edip otyryny. Bize bir iyi misala durmuş gerek. Uruşak bolsalar gitsin hani öz topragyny. Söwüşdiler kim bilen uruşýan bolsa, ýöne Şwediýada bize bular ýaly düzgünem gerekkä, tertibem gerekkä, beýle o demonstrasiýa gerekkä diýip durlar. Ene geldiňiz azat ýurdu. Oku, bilim alın, alımlyk derejä ýetin. Sonra öz Palestin halkyny da ýerde işte peýdaňy diýen nepiňiz diýer. Ýok. Bärik gelip mene ellerine aýda galyp Allah'a beýler Palestin halkyna azatlyk diýip. Azatlyk gerek bolsa hany gitde Palestinni uruş. O Türkmenistanlar 7 ýerde 7 ýolumyz ýapyk durar ýa. Açyga.
Palestina gidecek bolsaň yol açyk şuma. Näme üçin giden aklar? Ýewropada ýaşaýarlar, Ýewropaň hödüýürüni görýärler, ýurduna da gidesler gelenak, dady bidat diýen gyýdyrýar. Garry ýok şolaň üçin, hemmejigem şol ýa-ni men niýen orta ýaşdaky ýaşlar erkegi denani. Ondan bir dahil düşünmeli. Siz sorýaňyz da menden almada haýpyň gelenak mı olur? Olaň öz halkyna haýpy gelýär, mene Ýewropada ýaşap ber. Edýän işlerine bir seredin. Ştaýda pul ýöňüp, akydip şol emede Palestinaky terror toparlaryny paýlanýar. Şolara kömek uğradylýar. Ondan Ýewropa çydar bu zatlar. Ne bolýan zatlar? Dünya bulaşdy, onu aýtmak gerek. Ondan maňa şo soraw berýän adam men size bir zat aýdym. Beýle janyňyz ýan-ýan bolsa, haýpyňyz gelýän bolsa, edin sizem kömegi. Gumanitar kömek edin. Uğradyň ýygynaňda pul ýöne şo halky uğradyň. Halkyň adyndan gürleýänlere dälle, halkyň özüne uğradyň. Ya getirin şo halky çağıryndy. Öz öýüňize mihman alyň, Türkmenistany getirin. Ha? Başarandakmy? Onu öz başarmayan zadyňyz näme üçin siz menden sorýan? Men kömek etmeýän nerden bilýän? Ya kime kömek edýän, ya kime kömek edemä? Borjum mam size hasabat berme. Ýok. Siz menden sorýansaňyz, almada mene şul işler edip otur. Sen ne de badyra şo mümkinçilik diýip soran bolsa, onu men başgaça jogap bererdim. Ýok, sen şo taýda otyň, sen näme bulara haýpyň gelenakly? Sen nirde otyň? Ýurtdaş. Sen özüňe bir haýpyň gelýärmi? Hani atalogul depäňde şänlikde otyň. 4 milyona yetmeyen halkımız 2 saniyene atalogul emrini çıkıbilmänini, kellesini yerden galdyrybilmän otyň. Bize döwlet galmady. Hani aydın. Türkmenistan'da devlet, hükümet, düzgün tertip, konstitusiya, kanun var mı burada? Meclis yok. Kurban atası basıballı. Meclisi, strukturası bile. Ona üstüne getirdi, halk maslahat deyip, yine de 4100 adam koştu. Öyle spesifik sanıqdı. O deputatların on sanığından gelen adam, yani iteyesin, psikbikesin tanımayan, birine hiçbir kanunu sığmayan, o roman dörü, ağzından çıkan adam kanun ettirip. O zarlı görülen yaka adam yok özünden nasıl. Bir fikir edip görün. Son halk maslahatı değil yani. Hey bir yerde istedim, niye yaptığımlar, şu neçel. Şu halkın adından görülüp, halkın derdini ağzdan yakaca adam bollu mu? Aydın bana, men etmedim. Geçen 30 yaşım devamını. Oğlum bütün hükümetini sırtının aşağına soktu. Harpandan şermenini näme edip näme goýup berenden bilen hani ol halkara öýmeler, guramalar gatnaşýar bol. Tur kersen getir. Beýle kilen ýany durup bilen gurlaw bilen görüp dursun da o çağan ýagdaýyny. Hani yo onu maz gördü. Ayarlagan bütün Türkmenistan Gazyl Ýarma jemgyýetiniň ýol başçysy. Gurban oly şol gözipe geleni bäri. 2007-nji ýyldan bäri. Olama ine basym 20 ýyl bolýar. Şumal 18 ýyl şol aýalyň şo taýda oturan. Näçe milyard dollarlyk kömek geldi bütün dünýäden. Şol sany Gazyl Has guramasynyň üstünden, Gazyl Ýarma guramasynyň üstünden. Hança kömekler, halka berilinmi? Yok. Özlerinin dörödün, öz hizmetkarlar var her şehirde, her etrafta yani apteklerde şolun üstü bilen şu gelen dermanlar sattılar. Mut gelen adı pulu sattılar. Pulunu mevcusun uruvattiler, ana ayarlıqın şu. Gıydı çıktı ana. Bir köptelikti. Onu beni Türkmenistan dolandırıcılarının biri. Hani Özbekistan prezidentin gıydı gelipdir ikisini. Appete çıktı.
Honnon märsi bolup hamana bir döwlet işgär hökmüni boldy meň başyma Indira Gandhi gelipdir bilem Türkmenistikmi hinnilen sarysymy ne biziň döwlet diýip oturanmy şol häzirine bir aktygama çykar bir ýerden ona näme wezipe beriljek yegerler hemmesi eýeljegini eýedik ýewleri Türkmenistan döwlet däli Berdi Muhammed bilen maşaly potrodyna urly bir döwür ýurtdaşlar. Sen meni gözüňiziň öňünden ýorkany açyňdy göreýin. Gelecek ýok. Hiç kime şutaýdy. Şu rejim bilen razylaşyp ýaşajak bolsaňyz geleceğiniz ýok, ýene bir gezek ýok. Ya görüşmeli, ya da siz millet hökmüne ýitip gitmeli. Näme bu taryhda ýitip giden milletleň, döwletleň, imperiýalyň sany az, motorunda okan hany internet mümkinçilik berýär. Biz döwlet gurmaka hem dargap bar. Dargajagym görünüp dur. Ýene de 10 ýyldan soň şu gün Türkmenistanyň nesillip ýetişilip oturan çağalarym asla bular gorgorlyk derecesinden ýokary galanak. Ilmam ýok, bilmem ýok, hiç de adam ýok. Ol ýanky başy sumoklar bilenim aňlaryna siňdirýärler. Aýyne padşahymyz, aýyne şahsowgady, şahserpaý, aýyne beýigimiz, nämämiz. Aýho. Onu padşah diýençäňiz bir konstitusiýanyň birinji sahypasyny açyk görün, şu görün ýazyly duran. Türkmenistan dünýäwi döwleti, padşahlyk däl. Yok zady bar edip görkezýän. Soňam arz edýäňiz, ay biziň durmuşymyz şeýle. Biz gulgurnak edip, özüňiz gulgurnak boljak bolsaňyz bolarsyňyz. Başgasy näme düşündirmeli. Ýöne bir zat men umytlanýan da şu mesele, şu ýagdaýy düşünýän ýigitlerimiň, ýylamyň sany gün saýyn köpelýär. Ol gerekçe däl ýöne adamlaryň düşünjesi artyp başlady. Bir näçe wagt dowam eder, näçe wagt talap eder. Bize belli däl. 1 ýyldan, ýarym ýyldan, 10 ýyldan boljakmy? Onu biz ölçäp aýdyp bilmeýär. Sebäp halkyň özünden gerek. Şuman 5 ýyl ýarym, 5 ýarym ýyl bäri ene geýje günni ekranyň öňünde kardeşlerimiz bilen düşünürip otur. Nämeler bolup geçýär, nämeler bolmagyna garaşylmaly, nädip üýtgetmeli, nähil Türkmenistany görmeli. Ýolumyz nähil bolmaly. Şundan soňra edilmejek bolsa diýmek, şu durmuşa kaýyl bolýan. Şu gulçuluğa kaýyl bolýan, gul bolup ýaşamak. Onuň sonra çykýandan 100 ýyl ozalan galyjyndan gaýnap beri türkmenler niýeresindi? Näme boldy bular? Soňky 30-35 ýylyň dowamyny emele gelen şu nesiller tanar ýalylar. Bir ýerde maşin sowdasy bar diýse, bir hepden dowamyny 50.000 sany näme bar? Ýazy bar ýa giyip görüpdirler şonu. Emma şu siyasi temalardan döwlet barada, halk barada, geçmiş barada, gelecek barada edilýän görüňleri dinleýän sany bir hepden dowamyny 3-4 muň ýa 5 muň adam. Şol ýeterlikmi 4 milyon ýylaty? Ondan näçe wagt talap etjek şu. Şu iş pıttallap gidemiz bilen. Haçan biz maksatymyza ýeter. Bir adamyň ömrü ýeterlikmi şu amal etjek bolýan işlemi. Sonra? Soragam size berýän, oturma oýlanyň özüňe gerek netijeni çykar. Başlan wagtyňyzy alan üçin sesim biraz bowurak diýip ýarawsuzlyk berýärli. Bolýar, tawa oturuň sagykda görüşelim ýurtdaşlar.